Türkmenistanyň orta mekdeplerinde 2 hepde goloý dowam eden gyşky dynjalş günlerinden soňra 13-nji ýanwarda sapaklar gaýtadan karantin okuw tertibinde geçilip başlandy. Mektep molimleri indi 2 ýyl töwereg wagt bäri çylşyrymlaşdyrylan iş tertibinde işleýändiklerini aýdyp, özlerine hiç ýyly kompensasiýa berilmeýändiginden şikayet edýärler. Bu barada Türkmen News neşiri 13-nji ýanwarda habar berdi. Garaşsyz neşir özüniň Türkmenistandaky çeşmelerine salgylanyp, klaslardaky okuwçylaryň 2-ä bölünýändigini, sapaklaryň 30 minut geçilýändigini aýdýar. Molimler indi her bir sınıf üçin 45 minut ederek 60 minut sarp edýärler. Olar 2-ä bölünen sınıflaryň okuwçylary üçin aýry-aýry 2 gezek sapak geçýärler diýip neşir çeşmesiniň sözlerini titirleýär. Netijede molimler mekteplerde 24 saat ederek 40 saat çemesi sapak geçýärler. Kanuna laýyklykda molimleriň 1,5 stavkadan ýagny hepdede 36 saatdan köp sapak geçmegi gadan edilýär. Munyň üçin molimlere goşmaça tölö geçirilmeýär diýip habarda aýdylýar. Azatlyk radiosuna bu maglumatlary öz ýurdu içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdikletmek ýa inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Ýurdun orta mekdeplerinde okuw terbiýetçilik işiniň guramaçylygy boýunça täze ýa-da karantin düzgünleri barada ilkinji gezek 2020-nji ýylyň awgustunda habar berildi. Bu habar ýurtda virus bilen keselleýänleriň we ondan ölýänleriň köpelýändigi baradaky maglumatlaryň fonunda peýda bolupdy. Türkmen häkimetleri häzirki güne çenli ýurdun çäginde koronavirusun ýeke ýagdaýynyň hem resmi taýdan hasaba alınmandygyny tekrarlaýar. 2020-nji ýylyň 1-nji sentýabrynda güýje girdilen düzgünlere laýyklykda mekteplerde okuwçylar sınıflarda bir-birinden 2 metr aralykda oturdulyp, her sınıfyň okuwçy sany 15 okuwçy bilen çäklendirildi. Şeýle-de 1-nji sınıflar üçin sapagyň dowamlylygy 25 minut, 2-nji sınıfdan 4-nji sınıfa çenli okuwçylar üçin 30 minut, uly klaslar üçin 35 minut edilipdi. Sapaklaryň arasyndaky ara kesme 5 minutdan 10 minuta, uly ara kesme 10 minutdan 20 minuta çykarylypdy. Mundan başga da mekteplerde bir näçe giriş-çykyş gapylary açyk saklanmaly edilip, enatalaryň mektebe girmegine çäklendirme girdilipdi we okuwçylardan, molimlerden we texniki işgärlerden mektebiň çäginde maska giymek talap edildi. Bu düzgünler barada Türkmenistanyň bilim ministrligine salgylanyp, Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan internet neşirleri habar beripdi. Soňky 1,5 ýyl çemesi wagtyň dowamında Azatlyň habarçylary bilen anonim şertde gurrundaş bolan molimler sapaklaryň wagtynyň gysgalydylymagynyň, ýöne özleri tarapyndan okudylmaly sapaklaryň köpeldilmeginiň molimleriň işini kynlaşdyrýandygyny bir näçe gezek gurrun berdiler. Şeýle-de olar munyň üçin özlerine goşmaça hak tölenmeýändigini hem aýtdylar. Geçen ýylyň sentýabr aýynyň başynda Türkmen häkimetleri orta mektepleriň 7-nji 11-nji sınıf okuwçylarynyň tomuska dynjalş möhletini ilki 1-nji oktýabra çenli uzaltdy. Ýöne soňra habarçylarymyz häkimetleriň öz kararyny garaşylmadyk ýagdaýda üýtgedendigini we ýokary sınıf okuwçylar üçin okuwlaryň 6-njy sentýabrda başlamaly edilendigini habar berdiler. Türkmen häkimetleri virus aladalary sebäpli girdilýän düzgünler we olaryň raýatlara ýetirýän täsirleri barada açyçan beýanat bilen çykyş etmeýär.